2020-nji ýylda Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny alan Türkmenistan raýatlarynyň sany Iraklylardan we Siriýalılardan soň 3-nji orun aldy. Bu barada Türkmen Nokot News neşri Türkiýanyň migrasiýa gullugyna salgylanyp habar berýär. Çap edilen soňky sanlara görä ýylyň dowamyny 125.500 Irakly, 89.500 Siriýaly hemde 87.200 Türkmenistany Türkiýeden ýaşaýyş ruhsatyny alypdyr. Irak we Siriýa harby çakmyşyklardan we raýat turşuny nejir çekdi. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Türk migrasiýa gullugynyň soňky sany Türkmenistandan soň Azerbaýjan, Iran, Russiýa, Awganistan, Özbegistan, Misir we Gazagystan gelýär. Türkiýede 2020-nji ýylda ýaşaýyş ruhsatyny alan 329 000 adam beýlekler kategoriýasyna ýerleşdirilipdir. Statistika görä 2020-nji ýylda Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny alan türkmenistanlardan 60.550 adam gysga möhletli ýaşaýyş ruhsatyny, 12.161 adam student ýaşaýyş ruhsatyny alypdyr. 4.000 töwerew türkmenistanly bolsa maşgala ýagdaýlary boýunça ýaşaýyş ruhsatyny alypdyr. 2020-nji ýylda Türkiýe jemi 876.000 töwerew daşary ýurtda ýaşaýyş ruhsatyny beripdir. Olaryň 50 göterme goly Istanbulda ýaşamak ruhsatyny alypdyr. Türkmenistan soňky 3 ýyldan gowrak wagt we ykdysady krizisi başdan geçirýän mahaly ýurt raýatlary ekmen çöldegine daşary ýurtlara, hususan Türkiýe köpçülikliğini göçdi. Bu aralykda adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondu 29 dekabrda beýanat ýaýradyp Türkiýede resmi namasyz ýaşaýan türkmen migrantlarynyň ýüzbe-ýüz bolýan soňky kynçylyklaryna üns çekdi. Fond möhleti geçen pasport meselesi boýunça resmi aşgabady çäre görmäge çagyrdy. Beýanat Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň köpüsiniň kanuny resmi namalarynyň ýokdugyny, netijede olaryň Türkiýede erkin hereket etmek hukugynyň mahrum alýanlyklaryny aýdýar. Türkiýe COVID-19 infeksiýasynyň ýaýramagyny haýallatmak maksady bilen içerki köpçülik transport gatnawlaryna täze düzgünleri girizdi. Ýurdun Saglyk Ministrligi içerki uçar ýa-da otly gatnawlarynyň ýolagçylaryndan sapara çykmazynyň HES koduny almagy talap edýär. Bu çäre saparyň dowamyny adamlarda mümkin bolan koronavirus ýokoşmalaryny ýygyrlamagy maksat edilýär. Degişli kod alma üçin kanuny resmi nama gerek. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň ençemesi möhleti geçen köne pasportlary bilen ýaşaýar. Türkmenistan 2013-nji ýyldan bäri raýatlaryň ýurda girip çykmagyna diňe olaryň biometrik pasportlarynyň esasyna ruhsat berýär. Türkmen hökümeti ýurdu terk eden raýatlarynyň sany barada anyk statistika maglumatlary köpçüligi äşkar etmeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi 2019-njy ýylyň martyna soňky 10 ýylyň dowamyny 1,9 million töwerew türkmenistanlynyň ýurdy hemişelik terk edenligini habar berdi. Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komiteti bu sanlary ne inkar etdi ne de tasdiklady. Türkmen, ingliz we rus dillerine çap edilýän Progress Nokot online neşri halkara guramalaryň statistik hasabatlaryna salgylanyp Türkmenistany terk eden adamlaryň sany boýunça hasabat çap etdi. Bu maganyň durmuş we ykdysady gatnaşyklar bölüminiň jemgyýetçiligi el ýeterliden resmi sanlaryna görä 1990-2017-nji ýyllar aralygynda 1.678.083 türkmenistanly daşary ýurtlara emigrasiýa çykdy. Olardan 98% has amatly durmuş şertleriniň gözlegine ýurdu terk etdi. Bu maganyň bozgunlar boýunça edarasynyň maglumatlaryna görä 1994-2019-njy ýyllar aralygynda 20.865 türkmenistanly daşary ýurtlara bozgunlyga çykdy. Bu san ýurdu terk edenleriň diňe 2 göteriminiň ýurtdan çykmaga mejbur galanlygyny, galanlarynyň bolsa meýletin çykanlygyny aňladýar. Türkmenistanly bozgunlaryň barýan ýurtlarynyň arasyna Russiýa 1-nji oruny, Abaşa 2-nji oruny, Germaniýa 3-nji oruny we Şwesiýa 4-nji oruny durýar. Hasabata görä 2000-nji ýyllardan başlap Türkiýe barýan Türkmenistanly bozgunlaryň sany hem öňküsinden köpeldi. Ýöne neşriň ýazmagyna görä Türkiýede ýüzlerçe türkmen migranty ýaşasa da olar köplenç bozgunlyga ýüz tutmaýar.